acar kim işe girip çıkayım karışma. Gitti değil mi? Mokur salfetkası yok mu? Oho, 16 Pro. Baylar gatı baktlay. Ne men teze çıksa alayalar. Allık sattık. Bergilerden ne çıkarnay. 2 yıl ver iş yapıyorum. Bir mandını Allah'a almadım. Menden ne şu kölönmez. Men buna gidip çık satayım. Bir manca köprek karıştırayım mı diyen? Yok başlık. Şu atörümü kimil kil ve işleşip görse, sen her hile bağırlak gördüm. Bir mandımın ağlap alan yerin yok, berekella. Sana şunun için soğudum ma. İyi doydum kamu. Cuyumdaki ne mi? Adam da 10 munçuk sabreden bolsam, şunu men razylygym bilen alırdım. Şahir näme diye? Sabırly ol, durawara şat bolor, bi sabır ol, tiz yol gor belaga diye nisip etsin. Halis ýadadmaýdyg. Ederim ters ortdur. Indi mesela näme boldy? Hay. 30 ýaşap barýar. Ne bir öýlenip bilýär, ne bir maşgala baş bolup bilýär, ne de bir iş başlatyp bilýär. Wagty däldir da o. Näde aýdas? Giň bol. Görýäňa. Meni meni söýge başlap, indi durmuş gurjak bolýar. 30 ýaşdan soň. Adam pahyr ödedenini bilmän. Soňam da şunda akalar gunakarlar ýa-da. Barymyzyň etimize gezmek. Soňam goýja maşgala özýärse. Nesip bolsa men bir öýleneýin. Ondan sana da goýja gezgizler. Ana gece bemeli. Bu da falan goýut geler diýilýär da. Yani bu wagt demiş yapıyor ki işte olmaly bi. Kadra oğlum mu demin bu? Urtiyanı tel gol çıktı. Benim wagtyny öýlenmediğim bir sebäbi şu. Biň bol. Edip bolsa bilecegdi. Adam görmänmiler ha. Türkmenler. Ay, Türkmenler de. Gelinse denirdi. Bollağa menlik mesele yok. Wagtyn belli ýa. Başla bermen onu. Oo. Özüň ýokmy? Ünsürak bolaýym bolla. Neyle Türkmenliň edýän aýbar? Indi şun. Türkmen türkmen näme alanşy bu? Dogruda özüň gördüň ha. Asal ýa-da şu hergedek şey diýär. Ne, şolay al pes görýärmi? Tarihiň ýokmy? Seljuklyň ýokmy? Akyllaryň, şahyryň ýokmy? Sazanlaň ýokmy? Ya özüňe mahsus saz uralyň ýokmy? O ýerlerde aýdaýmy? Arada ýollar alagdy. Geçip barýan bir tane teker merkitde. Yani düýjük. Gapçyň açardyň bilýärmi? O bir çağazyk sana ýygyna getirip berdi. Şol nady ýaýmak türkmen nädi? Bir zanny asylly milleti. Näde bir şey diýip bilýär? Aýtama buýsun. Türkmenliňe buýsun. Atam. Sadalyk, moda, däl. Gynnansakda. Kä wagt öz häsiýetini görkezmeseň, diýişini görkezmeseň ýa öz hakyny talap etmeseň bir gonuňa degijek bolup durlar. Sadalygy we sen bir ýagşylygyny käte ejizlik diýip kabul edýärler. Gynnansakda. Ýöne şu sadalyk şu derecede modadan gaçşýalym, ol
şo derecede de seyrekleşdi we bir zat seyrek bolsa, bir zat az bolsa, bir zat da defitsit bar bolsa, oň bahasam, gymmatym, gadyram şonça artýar. Şoň üçin sadalyk modada dälim bolsa, ol ören, gymmatly, ýöne oň gynansak da gadyryny bilýändir az. Siz çağaňyzy taşlap bilerdiňizmi? Men pikirimçe siz häzir ýok diýersiňiz. Erkek haçanna hakykatdan gowuranna öz söýgülisine çağa ýaly garaýar. Öz çağasy ýaly teredýär şoňa. Şonu aýnadasy gelýär, begendiresi gelýär. Şoňa jogapkärçilik çekesi gelýär. Şonu ekläp saklasy gelýär. Erkekde gowuranna şunu ýaly duýgu bolýar. Öz maşgylasy ýaly, ýene bir gede gaýdýan çağasy ýaly teredýär şoňa. Eger ol taşlap bilýän bolsa, başga bir ýerine öýlenip bilýän bolsa, onda ol o derecede gowurmandyr. Şu azyk hakykat şunu boyun almaly we durmuşuňyzy dowam etmeli. Hemme zat gowular. Kendi adamlara pul yeter mi kana? Hayır yeter mi? Yeter mi? Yeterli. Ana alani. Ayşe size gerek var da. Sen ne yiyorsun? Okullardan. Ey men sana Golden Eagle kahve olsa öyle ama. Valla ne dura. Ne söyle da? 20. Köyünüzün taylak gene. Senin bir Tosma haytray. 20'den mi o? Senin bir haytray. Ayret. Valla 50 otura ayır koyar mı kırar? San pakiyada. Ya barmay. Ya barulu afal tala. Ay golü yok. Yok. Allah. Oh, esselamu aleyküm. Ağam oğmay. Gayrat et. Vakt yok hiç şey. Ali, poni. Qatat şunu alıp bir stolna kırvad edeceğim mi? Ne bir biz doyur da ağam gayrat. Ağastıydı galiba. Yığın manat verdim ağam ne sana? Sen şu yat su verdim. Doğru mu değil? Neyli vallahi. Ay böyle sağlık olsun. Olman da boş karnına ne oldu? VIP klient ödüm. Sen arka çalayım mı? Hadi ya. Ben işler sana arka çalayım.